Lewap vilayetinin administrativ merkezi Türkmenabadda ykdysady krizisiň we maliyet meselelerini arasynda adamlaryň köçäniň gyrasynda öz öý goşlaryny we şahsy emläklaryny satyp çykarmagynyň izi bilen yerli polisiýa işgärleri bu emeli suwdan okudyny daratmagy inançdy. Emma ýaşaýjylaryň garşylyk görkezmeginden soň howpsuzlyk güýçleri izi çekilmäge mejbur boldy. Mundan bir hepde töweregi ozal Türkmenabadda pulsuzlukdan kösenýän ilat gün güzeranyny aýlamak üçin öz şahsy emläklaryny we öý goşlaryny, şol sanda egneşiklerini, gap-gaslaryny bazar nyrkyndan has ardan bahadan satyp çykaryp başlady. Ýurtda ýeke ýagdaý hem resmi taýdan hasaba alynmady koronavirus çäklendirmeleriniň arasynda esasy bazarlaryň ýapyk saklanýandygy sebäpli onlarça adam öz goşlaryny gün köçeleriň gyrasyna çykaryp satyp başlady. Munun izi bilen ýagny 4-nji oktýabrda polisiýa işgärleri gelip adamlaryň goşlaryny toplap destine sebitden gitmegini talap etdiler. Emma adamlar howpsuzlyk işgärleriniň bu hereketine närazilik bildirip, gowk turuzyp, vilayet häkimliginiň binasyna tarap ýürüýüşe başladylar. Polisiýa işgärleri adamlaryň ýoluny böwetlemäge inançdy. Adamlar ýere çöreginiň ýokdugyny, adyk satyn alarada pullarynyň galmandygyny aýdyp, nägilelik bildirdiler. Goloýdaky jaýlaryň ýaşaýjylary hem daşary çykyp, söwdegärleriň arkasyny tutup polisiýanyň bu hereketine garşy çykdylar. Mundan soň polisiýa işgärleri ýa-da tesip arkyn saty beriň, ýöne gowk etmäň diýip çekildi. Diýip bu wakalary şaýat bolan Azatlyň habarçysy 5-nji oktýabr güni giýişlik maglumat berdi. Şol bir wagtda polisiýa goňşy binalarda howpsuzlyk güýçleriniň ýagdaýlary dowamly gözükçilik edýändigini, olaryň öz sözü bilen aýdylanda tertip düzgün bozulan halatynda bu emeli suwdan okudynyň dargadyljakdygyny duýdurypdyrlar. Emma adamlar polisiýanyň bu haýwatyna hiç ýyly tertip düzgün bozmaýandyklaryny, şeýle-de alasyzlykdan haritlaryny köçelerde satmagy mejbur bolandyklaryny aýdyp jogap gaýtarypdyrlar. Adamlar iş yok, pul yok, biz näme indi açlykdan ölmelimi? Biz ogurluk däl, öz haritlarymyzy satýarys diýip polisiýa jogap berdiler diýip atlandyrylmasylygyny soran Azatlyň habarçysy gurrun berdi. Adamlaryň käbiri häkimlik binasynyň öňünde özlerini otlajakdygyny aýdandan soň polisiýa bolýar saty beriň diýip sebiti terk edipdir. Azatlyň habarçylary häzir bu emeli suwdan okudynyň öz işini dowam etdirýändigini, ýüzden hem aşy adamyň öz haritlaryny satyp çykarandygyny aýdarlar. Galy berse-de Azatlyk radiosynyň ençeme finançyklaryna garamazdan bu ýokurky ýagdaýlar boýunça Lewap vilayet we Türkmenabad şäher häkimliklerinden, şeýle-de yerli polisiýa idaralarynyň hiç ýyly kommentariýa almak başartmady. Bu ýagdaý barada döwlet mediasynda hem maglumat berilmedi. Ýa-da mundan 2 hepde töweregi ozalda Marynyň Bayramaly şäherinde onlarça satyjy bazar administrasiýasyna we polisiýa işgärlerine garşylyk bildirip, yerli ulu bir bazaryň açylmagyny gazanmagy başarypdylar. Türkmenistan diýiladiň pasport maglumatlary ýygnalyar Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, Lewap vilayeti bilen bilelikde Maryda hem yerli ýylat köpçülikliň hasaba alınýar. 6-njy oktýabrda Azatlyň habarçysy Mary vilayetiniň Garaum etrafyndaky ýagdaýlar barada gurrun berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä, her bir ýaşaýjy pasportynyň göçürmesi bilen ýaşaýan ýerindäki yerli administrasiýa barmaly. Garaum etrafynyň ýaşaýjylaryna pasportly raýatlaryň ýazga alynýanlygy habar berildi. Munyň üçin her geňeşligiň ýaşaýjylary pasportynyň göçürmesi bilen yerli administrasiýa gelmeli we şol ýerde surata düşmeli diýip habarçymyz aýdýar. Surata düşmek talaby her bir ýaşaýjy üçin hökmany bolup, her kim özü barmaly. Şonuň üçin pasport bölümlerine barýanlaryň arasynda garandaşlar tarapyndan göterilip getirilýän garrylary we sırkaw adamlary görmek mümkin. Bugün adamlar pasportlarynyň nusgasyny alyp geldiler, surata düşürildi, maglumatlary ýazga alyndy. Olaryň arasynda sırkaw we garry adamlar bardy. Häkimetler muňa düşnen oklar hemmeleriň getirilmegini buýurýarlar. Köpüsi garry enatalaryny getirmäge we olaryň goltugundan tutup surata düşürmäge mejbur edildi diýip Azatlyň habarçy taýdýar. Surata düşmek üçin tölegi hem alınýar. Bir suratyň bahasy 2 manat. Habarçy täze talabyň ýylatyň arasynda nägilelige sebäp bolandygyny belliýär. Nägileligini açaçan beýan edýän ýa-da talaplary ýerine ýetirmekden ýüz öwrýänler hem bar. Ýakalaşyklar hem bolýar. Häkimetler her kimiň hut özüniň gelmegini talap etseler-de talaby ýerine ýetirip bilmeýänler hem bar. Esasanam bu düşekden galyp bilmeýän sırkawlara we garrylara degişli.
Bu arada habarçymyz şeýle diýär: "Käbirleri düşökden galmayan garyndaşlaryny getirip bilmeýändiklerini düşündirýärler. Olara bolsa borçludygyny aýdýarlar. Köpüsi muňa gaharlanýarlar we işgärlerden öýlerine baryp anyklamagy teklip edýärler. Jedeller we ýakalaşyklar hem bolýar" diýip habarçymyz gürrüň berdi. Iratyň hata alınmagynyň sebäpleri belli däl. Marynyň vilayet we etrap häkimlikleri resmi düşündürüş bermeýärler. Soňky aýlarda ýurdun häkimetleri ilata gözegçilik çärelerini güýçlendirdiler. Häkimetleriň ýurtdaky problemalary ret etmegi, ilatyň barha yaramazlaşan durmuş şertlerine göz yummagy, ýurdun daşyndaky türkmen raýatlarynyň ýzyna protest geçirmegine, ýurdun içinde bolsa ilatyň toparlanyşyp öz nägileligini beýan etmegine itergi berdi. Azatlyň habarçylarynyň aýtmagyna görä, şu günler yerli häkimetler ilata pasport maglumatlary ýygnamagyň anyk sebäplerini düşündirmeýärler. Maglumatlary ýygnamagyň sebäbi aýdym düşündirilmeýär. Ilki bilen ilat ýazywyny geçirýändiklerini aýdypdylar. Soň pasportlar aýatlary hasaba alýandyklaryny aýtdylar. Käbirlere sebetde kimin ýaşaýanlygyny we kimin ýaşaýan ýerinde ýokdugyny anyklanýanlygyny aýtdylar. Düşündirmediler. Köpüsi özlerine beren görkezme salgylanýarlar diýip habarçymyz gürrüň berýär. Onuň sözlerine görä täze talaby ilata yerli pasport bölümleriniň işgärleri ýetirýärler. Owalarda öýlere aýlanýarlar, şäherlerde bolsa telefon üstü bilen habar berýärler. Pasport bölümleriniň işgärleri we kömekçileri öýlere aýlanýarlar we ýaşaýjylary pasportlarynyň bir nusgasy bilen suraty düşmäge çagyrýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, Mary vilayatynyň ýaşaýjylary 3 ay golay wagt mundan odal ilaty hasaba almak talaby barada ilkinji gezek eşdipdiler. Awgust aýynyň ahirinde talaplar güýçlenip başlady. Indi bolsa yerli häkimetler ýaşaýjylary gezegine administrasiýa çagyrýarlar. Indi talap hasam güýçlendi. Her gün belli bir köçäniň ýaşaýjylary öz gezeginde 10-15 maşgala bolup barýarlar diýip habarçymyz aýdýar. 5-nji oktýabrda Azatlyň Liwap vilayatyndaky habarçysy yerli iratyň köpçülikden hasaba alınýanlygyny habar beripdi. Täze düzgünleri laýyklykda raýatlary öý kitapçylary we pasportlary bilen bilelikde yerli polisiýa bölümine baryp ýöride hasaba durmaly edildi. Mundan başga da 18 ýaşdan uly maşgala agzalarynyň hemmeti suraty düşmeli. Polisiýa bölüminde pasport maglumatlary bilen birlikde surat alınýar we elektron hasabyna girdilýär diýip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä, Liwapda hasaba durmak her aýda adam başyna döwlet narhyndan satylýan paýok azyk paýyny almak üçin hem zerur bolýar. Liwaplylar döwlet dukanlarynyň azyk önümlerini satyn almak hukugyna eýe bolmak üçin öý administrasiýasyndan ýüridi resmi nama almaly. Bu 3 aýlyk möhleti bilen berilýän resmi nama üçin indi hasaba durmaly. Uzaga çeken ykdysady krizis we azyk getmezçiligi zerarly Türkmenistanyň ilatynyň aglaby köpçüligine döwlet dukanlarynda azyk önümlerini keskitli narhdan satyn almak ýeketäk çykalga bolmagynda galýar. Döwlet mediýasy yerli önümçüligi değişli elektron enjamlaryň mahawatyny güýçlendirýän mahaly. Liwapda häkimetler bazar söwdegärlerinden we iri dukanlaryň eýelerinden daşary ýurt haritlaryna derek yerli önümçüligi değişli egin eşikleri we ayakkapları satmagy talap edýär. Öňkü söwda resmisi bu ýagdaýyň monopoliýa ýol açýanlygyny we erkin bazar gatnaşyklaryna gawat gelmeýänligini aýdýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä resmiler Liwap vilayatynyň administrativ merkezi Türkmenabaş şäherine, Farap hemde Çärji we etraplarynyň bazarlaryna hemde uly dukanlaryna daşary ýurtlarda öndürilen egin eşiklere derek yerli tekinçilik kärhanalary tarapyndan öndürilen haritlaryň satylmagyny talap edýär. Bu barada dukan eýelerine basaşlar edilýär we tawşyryklar berilýär diýip habarçy aýtdy. Habarçy welaýatyň sowda senagat resmiýetleriniň Türkmenawatdaky owgan bazara atlandyrylýan bazarda da dukançylara daşary döwletleriň önümlerini sowdadan aýyrmagy talap edýänliklerini habar berýär. Daşary döwlet brendlerini aýyryp olara derek ýeňiş, gala, bedew we röwşen sowda belgili önümleri öndürüjiler bilen şertnama baglanşmak talaby güýçlendirilýär diýip habarçy aýtdy. 2-nji oktýabrda geçirilen hökümet maslahatyna vice-premier Çarmyrat Gylyjew ýurdun dokma pudogyny alınıp barlayan işleri barada çykyş edip, bu pudogy daşary ýurt maýadarlarynyň çekilýänligini habar berdi. Resmi metbuat yerli dokma önümlerinin hatarına bedew nişanlı cins önümlerini, birgüt nişanlı sport egin eşiklerini, gala nişanlı tekin örme önümlerini hem de ýeňiç nişanlı erkek köýneklerini agdady.
Lewapda daşary ýurt brendleriniň satylmagyna garşy güýçlendirilýän basyşlar ýerli sowda belgili haritlaryň hökümet derejesinde maslahat edilýän wagtyna gawat gelýär. Şeýle-de vice-premier Bayram Alynyň dokma toplumynyň hemde daşowyň paw tegirme fabriginiň binýadyny birnäçe önümçülükleri döretmegiň göz öňünde tutulýandygyny aýtdy. Hemde täze önümçülük deskalaryny enjamlaşdyrmak işlerine Italiýanyň Karmatex kompaniýasynyň gatnaşýandygyny habar berdi. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýaşaýjylar ýerli dokma önümleriniň hiline we bahasyna özleriniň pes baha berýänliklerini aýdýarlar. Adagdylan ýerli önümleri raýatlaryň arasyna isleg bildirilmeýär, olaryň hili pes bahasy bolsa gymmat. Haritlary halka mejburi hödürleýärler diýip habarçy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan bir Lewap aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýerli dokma önümleri bilen daşary ýurt önümleriniň bahalaryny deňeşdirdi. Mysal üçin Zara ýa-da Lacoste brendleriniň ula adamlary niýetlenýän futbolkalary 400 manat. Gala tekin fabriginiň futbolkalary bolsa 600 manat hili hem pes diýip habarçy aýtdy. Müşteriler türk, fransuz we italyan brendlerini ýerli önümlerden arzan bahadan satyn alyp bilýärler diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Habarçy bilen gurrundaş bolan öňkü sowda resmisi ýerli önümçüligi ileri tutmak babatyna edilýän täze basyşlary hökümetiň monopoliýasy adlandyrdy. Hökümetiň monopoliýasy birinciden adamlaryň isläni önümini saýlamak hukugyny depelese, ikinciden erkin bäsleşigi ýok edýär. Korrupsiýany mewjud ýer. Bu ýagdaý sowda işgärleriniň hem maddi taýdan ziýan çekmegine getirer diýip habarçy bilen anonim şertde gurrundaş bolan öňkü sowda resmisi gurrun berdi. Bu aralykda hökümet resmileri ýurtda elektron enjamlaryň ýerli önümçüliginde de öňe gidişligin gazanlanyny öňe sürýärler. Anlygyny geçirilen hökümet maslahatyna Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk önümçüligi ministrliginiň 49 göterim paýly gatnaşmagyna döredilen aýdyň gijiler hojalyk jemgyýetiniň öndüren ýerli elektron enjamlary, şol sany smart telewizorlar, smartfonlar, routerlar prezidente görkezildi. Aýdyň gijiler 3-4 ýyl mundan öň LED lampalaryny ösdürip başlan döwürlerinde hem ýerli LED lampalary barada monopoliýa girizildi we başga lampalar satdyrylmady. Emma Türkmen lampasy köp ýagtylyk berip bilmezligi we onuň hiliniň pes bolmagy içerki wagtlardan onuň öz-özüni çykarmagyna sebäp boldy diýip öňkü sowda resmisi habarçy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Häzirki täze gurulan zawodlar üçin $100 milyon sarf edip gurmak häzirki Türkmenistana geregi ýok. Bir ýylda Türkmen halky $1 milyon töweregi hojalyk tehnikalaryny satyn alýar. Daşary döwletleriň Türkmen telewizorlaryny satyn aljakdygy gumana diýip öňkü sowda resmisi gurrun berdi we ýerli elektron önümçüligini ham hyýal häsiýetlendirdi. Sosial media ulanjylarynyň käbirleri ýurtda öndürilenligi aýdylýan smartfonlaryň we routerlaryň adamlary ýygyrlamakda döretmegi ahmal täze mümkinçiliklerine ünüs çekdi.